Özüňiz türklere deňap dan oturmaň. Gidin türk eskerlerine seredin. Salam, sen videonu seyrettim ve sessiz galyp bilmedim. Men Türkmen ve Türkmen yiğitlerimizin avraýyny goramak maksadı bilen sana yüzlenýän. Biziň şehitlerimiz bady ve şuwagdan ba. Türk eskerleri diýen welin, eýwalla ýöne biziň hemme Türkmen yiğidimizem gulluk etýärler ve gerek wagty öz maşgalasyny ve watanyny gorap bilerler. Men atam, babam, kakam, dogonlarım, iň esasy can yollaşym, namusly, mert, güýçli, akylly Türkmen yiğididir. Ve ayal maşgala hormaty soňsuzdur. Hem öz halal zähmeti bilen pul gazanyp maşgalasyny ekleýär. Men bilýän Türkmen yiğitlerim şeýledir. Sene bir zat diýmeden öňce pikirlen, düşün, näme diýen, oko, gözle. Sen bir tapar adam seretýär. Ne oldu? Videoları çabuk silmişsin. Halka karşı çıkacak vaktin 2-3 yere bir kettelap yatıp durup pikirlenip ondan et demeli ekranın önüne. Patron! Tonur köpük adamla bağlı nece oluyor? Deyip koruyuşlar yani. Eşitýän mi? Arkadaşlar şu haramda da bakın. Senyal binamuslar var ha. Sen ne hakkın var ya Türkmenlere burada diýme ha. Özüm şiit programmaňlaryň aýryp süňleýin äminni gizlenýän diýjeňi diýip ha. Gotur gibany. Sen Türkmenlere burada diýenden özüňe bak o haram. Sen var ya yasan hapa yazıklar olsun bolýarmy? Türk eskerleri, Türkmen eskerleri hemme şehitlerin birdir. Ors eskerleri tapağı diýok. Ýöne senyal gancyklar var, suizid etmäge hakkı yok bolýarmy? Bizim gulluk etdikden arkaýyn ýatyrkan var, dogonyň skeniň. Şoňa senyalaklar üçin var, onsoň biziň mertebemiz düşerýdi pikir edýänmi ýa biz özümizi küçümse ýa bir zat diýip pikir edýänmi? Senyalak var, dynanlar üçin oglanlar var, entek ýaş pakaleýine kösenýän entek var, köp zat görmedikler. O zaman hakikaten biz şolar ýalym ka diýip pikir etdi.